Ermenistan'ın Gümri şäherinde ýaşaýjylar Rus ýetkeri tarapyndan pyçaklanyp öldürilen 6 aýlyk çaganyň jaýlanyş mirasyna gatnaşdylar. Serýoz Avatisýanyň jaýlanyşyna ýüzlerçe adam geldi. Oglanjak salynan ýaralar sebäpli 19 ýanwarda dünýeden ötdi. Mundan bir hepde odol edilen hüjümde Serýozanyň enatasy we beýleki ýakynlary hem öldürildi. Owganistanda prezident Ashraf Ghani ýurdun parlamentine ministrler kabinetine dalaşgärleri ses berilişige hudurlady. Parlamentin asak öýünde eden çykysynda Ghani korrupsiýa garşy göresmege we reformalary amala asyrmaga söz berdi. Dawaly prezidentlik taýlawlaryndan soň Ghani bilen bas ýerine ýetirje Abdulla Abdullanyň birlik hökümetini düzmek tagallary 3 aýa çekdi. Kırgızstanda Charlie Hebdo nesirinde Muhammed Peygamberiň karikaturlarynyň çap bolmagyna garşy ýürüş geçirilip, oňa müňe golay demonstrant gatnaşdy. Bişkekiň Gorki meýdançasynda geçirilen ýürüşde kanun çykarjylar we oppozisiýa siýasatçylary hem bardy. Protestçilerin ellerinde "Men Muhammed Peygamberi süýýärin" ýazgyly sygarlar bardy. 7 ýanwarda Charlie Hebdo nesirine islamçy söwüşçileriň eden hüjüminde 17 adam öldürilipdi. Siz Azatlyk radiosynyň suwunky täzelikleri bilen tanys bolduňyz.